İş gözleginde Türkiýe giden Türkmenistanly bir aýal 5 gün bäri Bakuň aeroportunda ýatyp durýar. İş gözleginde Türkiýe baryp ol ýerde resmi ýagdaýda galmaga synanşýan Türkmenistanlaryň duş gelýän dürli kynçylyklary dowam edýär. 5-nji martda Azatlyk radiosu bilen habarlaşan Türkmenistanly bir aýalyň düşen güni muňa mysaldyr. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli Azatlyk agdalýan aýalyň adyny efirde Bagtul diýip tutýar. Bagtul häzirki wagtda duçar bolan bürokratik kynçylyklaryna Bakuň Gaydar Aliýew adynyňky halkara aeroportuny 5 gün bäri çykalygy gözleýär. Azerbaýjanly häkimetler onu Bakudan Aşgabatda deport etjekdiklerini aýdýarlar. Bagtul ýagdaýlaryň detallaryny gurrun berdi. 4 çağaly Bagtul oktýabr aýynyň başyna çağalaryny jigilerini goýup Türkmenistandan gazanç gözlegine Türkiýe gaýdýar. Ol Türkmenistanda ýaşary özüne degişli öýüniň ýokdugyny aýdýar. Ulu çağam 8 ýaşynda, kiçiğim 1 ýaşynda jaýyň, suwuň, toğuň, iý biçkileriň bahalarynyň galmagy meni kynyguna goýdy. Ejem ýok, çağalarmy, jigilerimi goýup Türkmenistandan Türkiýe oktýabryň başyna işe geldim diýip Bagtul hamsygyp gurruna başlaýar. Türkiýe gelip oktýabr aýynyň 27-sinde göç edarasyna kimlige ýüz tutdum diýip ol gurruna dowam edýär. Türkmenistanyň raýatlary Türkiýede bir aý möhlet bilen wizasyz galyp bilýärler. Bir aýlyk möhleti uzaltmak üçin Türkiýanyň degişli migrasiýa edaralaryna Türkiýede ýaşaýan ýerleri boýunça ýazga durmak üçin ýüz tutýarlar. Bu dokument kimlik karta adlandyrylýar. Hemmeler ýaly Bagtul hem kimlige ýüz tutýar. Ýöne migrasiýa edarasynyň işgärlerine özüniň Türkiýede ýaşamak üçin ýeterlik derejede maliýe serişdesiniň bardygyny suwd edip bilmeýär. Şondan soň Türk häkimetleri oňa Türkiýede resmi ýagdaýda galmak üçin daşary ýurda çykyp täzeden ýurda girmegi maslahat berýär. Bagtul munyň ugruna çykýar. Çykalygy hökmünde Istanbuldan Bakuwa girip çykmagy ýüregine döwýär. Öz sözlerine göre Azerbaýjany wizaşdyrýar. Azerbaýjan Türkmenistanyň raýatlaryna 30 gün Azerbaýjanda galmaga degişli elektron wiza ýüz tutmaga mümkinçilik töredýär. Türkiýanyň aeroportuny 550 lira jerime töletdiler. Aýyň 27-sine Bakuwa geldim, 28-sine Izmir Istanbula bardym diýip ol gurrun berýär. Ýöne munyň bilen ýagdaýlar düzelip gidibermeýär. Türk häkimetleri onu Istanbulda gelen uçoru bilen sebäbini düşündirmezden Izmir Bakuwa uğradýar. Azerbaýjanly häkimetler bolsa ýygyna gelen Bagtuly Türkiýe däl Türkmenistana deport etjekdiklerini aýdýarlar. Ol degişli resmiýleri uçur biletini satyn almak üçin ýeterlik möçberde maliýe serişdesiniň ýokdugyny düşündirýär. Häkimetler bolsa oňa öz biletini özüniň satyn alyp ýurduna dolanmagyny talap edýär. Onuň sözlerinden ma'lum bolşuna görä Azerbaýjanly häkimetler onu heniz deport etmedi. Bagtul 5 gün bäri Bakuň Gaydar Aliýew adynyňky halkara aeroportuna ýatyp durýar. Şert ýok, sowuk, aç, skameykada ýatyp durýar diýip Bagtul aýdýar. Bu aralykda ol gyýzdogyndan kömek soraýar. Gyýzdogony gymmatly şaý seplerini satyp Baku, Istanbul, Aşgabat ugru boýunça oňa bilet satyn alyp ugradýar. Bagtulyň sözlerine görä Azerbaýjanly häkimetler ilk muňa razy bolýar. Ýöne soň uçoruň uçmagyny 5 minut galyny bolýan. Oňa Istanbula gitmäge ruhsat bermejekdiklerini aýdýarlar. Ol özüniň Türkmenistana dolanmak islemeýändigini aýdýar. Türkmenistanyň resmi media serişdileri raýatlaryň bagtyarlyk zamanasynda ýaşaýandygyny tekrarlaýar. Ýöne Bagtul ýaly köp sanly raýat eklenç gözlegine daşary ýurtlara çykyp, çet ýurtlarda dürli kötençlikleri başdan geçirýärler.